Bu ýagty jahana gelen bäbekler ay geçer, yıl geçer, keşfine geler. Başın oňa muňa ursa da adam iru geç ödünün keşfine geler. Bardır akbalyň amgyşydyr ýady. Ad bolguçdur öz gününden rady. Bagty göllep berme. O nerden ödi bagty çuwal kişiň üstüne geler. Günni edip işlete de giýjetin arskala bagyllar işe giýjegin. Canlarlar içinde kämil diýjegin adam adamynyň kastyna geler. Gara karın dolu bolsa yaman näl. Baylyk başta diýen gepem yalan näl. Adam oğlu diňe çörek bilen näl. Anam iman bilen arskana geler. Adam namart bolar, nainsaf bolar. Ahir öňe düşjek, ak insaf bolar. Sözüňde durmazlyk juda aýp bolar, gedek şol gadymy mezhebe geler. Ham hyýallyk etme çeniňden aşa. Ýöne arzuly bol, umytly ýaşa. Gün güýçliň bolup durmaz hemişe. Döwürler dolanyp asgyna geler. 5 günlük ömrüňde oýnatma seriň. Bir ýerde goýmazlar. Çalşylar orun. Goğly galmagally, jepaly ýeriň üstünde ýaşanlar asyna geler. Alaç ýokdur. Agyr degtede näler? Deňleşer ahyry gedalar, şalar. Bu ýerde harsyron harsy dünýäler iň soňy şol ýerde esine geler.